Salam mehriban tomaşaçylar. Bugünkü programda merhum Kerim Berdibaşynyň özü dutarşalyp aydan aydymyny Ýalkym TV-niň siz mehriban tomaşaçylary bilen paýlaşjak. Amma ondan öň rahmetli Kerim Berdibaşyny gysgaça size tanıtmak isleýän. Kerim Berdibaşy sene 1340 Hijri şemsi ýylynda Bagybustan Korçlar obasy Gorgan ulusallygy Faryap welaýatynda Afganistanda dünýä inip, we sene 1398 Hijri şemsi ýylynda dünýäden göz ýumýar. Akly bagşymyzyň ýatan ýeri ýagty we ruhlary şat bolsun. Bu aýdymyň sap bolan ýeri hormatly Nejibullah Behmeniň öýi. Gelin onda bu goşgyny bile diňläliň. Çekil